Gyz gerek. Şu wagt men sünnet toý etjekdä gyz gerek şoňa. Ýok. Toý etmek üçin näme gerek? Pul gerek. Egeliji goýarsana. Toý etmek üçin birinji bilen näme gerek? Ýok, bagşy, bagşy bilen top bolýar toýy. Puluň bolmasa bagşy ýok-a. Maslahat gerek. Wariant normal, ýöne jogap dogry. Toý etmek üçin birinji näme? Ha? Agzybirlik gerek. Agzybirlik hemme zatda gerek, hemme zatda. Nesibe gerek. Nesibe, nesibe dedim. Olam wariant, ýöne toşny jogap däl. Ýagşy gerek. Ýagşy gerek. Pikiriň gowy. Pikiriň gowy seň. Aýdaýda söýleşip. Toý etmek üçin. Ha? Söýgi gerek. Aý dogan sünnet toý diýen men. Umuman toý etmek üçin näme gerek? Myhman gerek. Myhman. Şeýle-de gelýär. Şeýle-de gelýär hany. Guda gerek. Ýok, adam birinji harpy. Birinji harpy S, ikinji harpy E. Aýt doganjygym. Ýa, ikinji aýda. Toý etmek üçin birinji sebäp gerek. Gel gelneje, gel. Häzir ikinji soragyň jogabyny bilseňiz, Miweden zaneweska eger bilmeseňiz onda dowam edýär. Sorag şeýle. Sorag şeýle. Gudaçylyk açmankaň, gudaň gapysyny açmankaň bir ugradylýar gyz tarapa. Şo baryp gaýdýan adama kim diýilýär? Diňe gelneje jogap beriň. Gelneje jogap beriň. Aýt onjam. Ajan. Ýaşlar bagtly bolsun. Iň esasy zadam agzybir, düşünişip ýaşasynlar. Şulaň ýagşy gününe gonmak, begenmek uzagyndan nesip etsin Allajan. Gatnaşyklarymyz, toýlarymyzam köp bolsun. Bahana bilen şeýdip didarlaşyp durmak hemmämize. Hawa. Esasy şolaň bagtly bolmagy üçin ine hemme bileje Öwezjanyň dostlary siz bile bile işledik hemmämiz. Bir duz-emek bolduk. Şonuň üçin gaty begenýäs, guwanýas. Toýlar toýlaşsyn. Sag bol, Begmyrat aga gel. Salowmaleýkim hormatly adamlar. Humaý gyzjagazyň alny wagty bolsun. Janlar sagat saýlap alan ýigidi bilen uzak ýaşamaklaryny arzuw edýän. Şu gün Öwez dostumyzy hatyrlap şu toýa gatnaşýas. Gowulyk arzuw edýän. Bu gün Bilbil hanymyň doglan güni, menem toýda hemişeki bolşy ýaly ýene ýadymdan çykarypdym genje. Ondan wara şu taýdan pursatdan peýdalanyp men indi bir zat öýe girmeli-ä men agşam. Aýdymçydan är bolmaz diýipdirlerem welin, onda-da mähriban gelnim diýeýinmi näme. Bilbil hanym. Bilbil hanym gutlaýan ýüregimden janyň sag bolsun türkmen halkyna owadan aýdymlaň bilen bezäp gezmegiňi tüýs ýüregimden arzuw edýän. Gezegimi geçirdim sowgada berdimle welin ondada borla ýene kän doglan günler bile belläris inşallah. Myrat Janyň Öwezow. sag bolsun. Eger garşy bolmasaňyz myhmanlaram garşy bolmaz şu ýerde Bilbil Öwezowaň aýdymyny goýbersek näme bolar? Bilbil hanymyň aýratyn iň soňky täze aýdymlarynyň birini goýberýäs. Doglan günüň gutly bolsun! Hemmeler sahna çagyrýar. Al onda ýol bolsun agam. Sag-aman jora. Arşip. Nädýärsiň? Salam aleýkum. Nesip bolsa inşallah. Mähriban dostlar, bu gün iki sany, bir, iki, üç arslan bar. Glawny diýetolog arslan ýok. Hä, ýok-a bu gün, hä? Ýok, galdy ol. Bu gün ýerine daş edýän özüm. Al onda. Sag-aman jora. Eee. Dur alma bärime bolanok gorkuzma garaş. Mähriban dostlar bu ýene BK Media Show ine görşüňiz ýaly bu gün biziň täze klibimiziň ilkinji görkezilişini üýşüp görüp otyrys klip üçin ýörite Emin agzany çagyrdyk Beki däde bärde Beki däde näme diýýäň klibe? Şahsodyň eli bar indi. Kamera bar, çip ýok. Ýagşy bu proýekt Dogijanyň proýekti BK Media Showdan. Bu täze klip näme barada? BK Media Show-yň täze proýekti Mawy Maşadowa bilen duet. Ine-de şo Mawy Maşadowa diýilýän gyz. Mne ponravilось. Musajan sen näme diýýäň bu zatlara? Mähriban dostlar BK Media Show-yň täze agzalary Döwran we Umyt. Muzykal tarapyna baha ber diýip çagyrdyk. Döwran näme diýýäň aýdyma? Menä haladym. Meýlisjan sen näme diýýäň? Menä bolýa diýýän. Umyt. Menä bolýa diýýän. Gülýär. Ähli emin agzalarymyz bolýa diýen bolsa şu klip çykýa. Bu klibi Şahzod Batyrow düşürdi mähriban dostlar. Şahzodjan sag bol. Bu BK Media Show birnäçe günden Magül Maşadowa Dizel. Еще будет много авторских песен, жду ваших поддержек. Salam mähriban dostlar. Ir wagtlar bir ýüregimden çykaryp aýdan bir aýdymym bar. Ýadyňyza düşýän bolsa belki sizem bilýänsiňiz Dolanmaryn diýip bir öz öz döredijiligime degişli aýdymlaryň biri. Häzir şondan başardygymça Toýmyrat jan bilen aýdyp bereli. Nesip bolsa diňläň Toýmyrat janyň aýdyşyna baha beriň. Göwnüňiz ýeter diýip umyt edýän. Sebäbi gaty öwmäýin menden kän gowy ýerine ýetiren nesip bolsa size-de lezzet berer diýip umyt edýän. Janyňyz sag bolsun. Dolanmaryn söýgüňe Dolanmaryn näziňe Dolanmaryn özüňe Dolanmaryn Dolanmaryn söýgüňe Dolanmaryn näziňe Dolanmaryn özüňe Dolanmaryn. Kime badaşdyk Söýgimizde kim jada bar Adymyzy ýazardyk biz Ýadyňdamy ol diwar Kini kini ýanymda Kini ýanymda Janym Dur parallı. Durmalı. Ýok aýtsyn arap. Gitdik. Aý bak. Gökşüli, göm gökşüli, Ýatladyp dur söýgimizi ak şüli, Goňşy güli. Galjak üçin öýdýänler. Galdyň o sen. Sagada seret. Sagat näme? Indem gitde aýnada özüňe seret. Saç nirede? Özümiziň eşiklerimize sered-ä bolup durşumyz-ow. Şu sagatda ýatmasaň ene boljagyň şu. Adamlar. Nädip ýatjak-ow halkyň söýgüsi täzeden täze zat talap edýär. Näme sen gizlenip dursuň-ow? Görkez. Görkez. Ene adamlara ge tapdym. Tapdym geldi. Gelmez öýtdüňizmi? Goýber. Ýakyn günlerde. Hop. Owadan bolup köçede gözüň ýöresin Göreniň ýüreginde söýgä höwes Boldy. Bol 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 bol. Dur dur. Ahmet Atajan, Ahmet Atajan. Salam aýtmam. Aleyküm Agamjan size sorag. Şu arada ýaňy ýakynda Gyrgyzystanda Yssyk kölde festiwal geçirildi, aýdym festiwaly. Şonda siz hem gatnaşdyňyz. Hawa. Dogrudan? Indi şonda siz ýer aldyňyzmy agam? Häzir jaň etjek. Ýer aldyňyzmy agam şonda? Yssyk kölde? Ha. Gyrgyzystandamy? Ýok, ýer alyp bilmedim. Ýöne nesip bolsa, ýeneki ýyllarda bolsa alarys, Alla ýol bersin. Nesip bolsa. Ýöne indi bar şo taýda bir başga opşy ýer alan barmy? A şo festiwaldamy? Hawa. Tarapdan bolsun, ýer bolsun. Bar, bar. Gran priz alan bar. Barmy? Kim bilip bilmedim. Ony men bilemokdym ýöne şol festiwala gatnaşamda emin agzalar şoň adyny tutdular-da türkmen diýemde şu taýdan gran prizi alan türkmenleň biri bar diýdi. Menem kim diýip soramda ol men bir ýaşymda alypdyr. Hä, siz bir ýaşyňyzda. Hawa, 89-njy ýylda Türkmenistan halk artisti Akyş Saparow aldy. Akyş Saparow, tüweleme halypa. Aý, size-de udaç onda indiki gezek alarsyňyz-da. Sag bol, nesip bolsa. Sagma işleň. Bolýa. Dostlar, Cappuccino klibimiz şu gün 22 nol nolda meniň YouTube sahypamda dolulygyna goýular. Görüň, baha beriň. Öz pikirleriňizi kommentariýada belläň. We Cappuccino-njy wideolaryňyza garaşýas. Janyňyz sag bolsun.